Daşary orada gidip işlemek var, daşary orada gidip gulçuluk etmek var. Bir gulçuluk edýär. Yani agar şertlerde, agar işlerde, adaýlyga gul bolup işleýär. Başga döwletleriň raýatlaryny kanun goraýar. Yani olar kanuny işleýärler we aýlygymy alybilmen ya bolmasa meni köp saat işlederler ya gynarlar. Şol ýaly pikirleri ýok. Olar kanun boýunça işleýärler, wagt-wagtynda aýlyk alýarlar, sagatyndan artyk işlänoklar, saglyk ätýaşlandyryş bar. Daşaryrda işlemäne barsak, şol ýerde meselen bir ay işleten, aýlygyny diňe şo bir ay geçirenden soň berjegini ýa bermejegini bilip bilýän. Şol aýlygy bermede suwda bermek şansyň ýok. Diňe Hudaý wadyr, ber aýadyr diýip işlemeli. Sebäbi köpüsi turizm kimlik bilen ýa okuwçy kimlik bilen gelip işleýärler. Hiç hili birde bir ara ýok bäde. Ular daşaryrda gidýär. Olar o ýerde gowy işlerde köp aýlyga İslam wagty öýüne gelip gidýär. İslam wagty çağalaryny getirýär. Gara bizler ýaly adab edip gijeler ýatman aglap çağalary görmäne dar bolup ýa bolmasa türkçe durmuşa çykyp Türkmenistana gitmejek bolup deport nägärde ýatyp ýalwaryp aglap gidenoklar.